Assalomu alaykum do'stlar, nasılsınızlar? Yaxshimisizlar do'stlar? Yeni men Labaqaqis kanali. Do'stlar, videomu ko'rib turgansiz do'stlar, podpisatsiya etib like bosmani unutmang do'stlar. Bu videomda o'sha bayer kошелек näde açmalı, için registratsiyadan näde etmeli, onu öwre geçecek, hem ayt geçecek aytmaly tatlan bar do'stlar. Do'stlar, videomu ko'rib turgansiz podpisatsiya etib like bosmani unutmang do'stlar. İlk videolarımda da koca videolar koymam için motivasiya berip koyuyorum dostlar. Dostlar, mana şu sahifani näde geçmeli. Bu sahifa dostlar, men şu videonun kommentariyasında dostlar Payer silkasini koyup geçecek dostlar. Üstüne bassanız şular yani sahifa açılıyor sizde dostlar. Onun için VPN gerek oluyor dostlar. VPN siz girseniz dostlar, içine registratsiya edebilmeyeniz dostlar. Cover yerinden ötmeli zadı var. Onun için VPN gerek oluyor dostlar. Onun için VPN ile girin dostlar. Koy işleyen VPN bilen. Hasap döredin diye. Hani video dostlar, ma hasap döredin diyen yere basacağız. Karışacağız da bana email yazma diye. Emailimizi yazacağız. Şu. Sizlerim özlerinizin kim yazılarsınız dostlar. Yine ben emailimi yazdım. Şu an basacağız. Create account diyen yere. Şimdi rekapça çıkmalı. Mana dostlar, en esas yer rekapça. Şu VPN olmasa rekapça çıkmaya dostlar. Hazır bot mu bot demi için registratsiya ediyor. Qarashacağız. Ana speech geldi. Yine create account. Yine dostlar. Bir deneme diye. Şu gmail'e kod uğrattırlar. Gmail'e girip göreceğiz dostlar hazır. Kod geldi mi gelmedi mi? Adra qarashacağız. Yine geliptir yan dostlar. Yine geliptir dostlar mana şu. Yine yazdım. Yankı kodu create account'a basacağız yine. Ne dostlar, bäri parolunuz, ikinci parolunuz, ikisi meňzeş bolmaly. Ütköçjek diýseniz ütködürüm bilýäňiz, ýene meňzeş bolmaly ikisi. Bäri gizlin kod bilen gerek çykýar dostlar. Bäri nomeruňyz, Payer nomeruňyz. Islendik bir oýundan ýa programadan ýa saytdan pul kazansaňyz dostlar, Payer bagasa, ene şu kodu ýazsaňyz geçip bolýar dostlar. Şu kodu ýazsaňyz. Bunu dostlar screenshot edip alıp arkayn bir goragly ýere sap goýmaňyz gerek çykýar dostlar. Soň näme üçin diýse, häzir saýtyndan girip otyr dostlar. Payerin hakyky özünden girmek üçin şu kodlar gerek dostlar. Şoň üçin screenshot edip ýükledikden soň screenshot edip alyp bir gitmediğin bir yeri gizlep koymalı bolýan dostlar. Gerek çykýar. Men häzir ýükede oturjak, indika geçecek. Bärde email alyňyz. Men Luboyat ýazýan. Tema gerek gel. Mende bar. Dostlar, siz öz adyňyzy ýazyp bilersiňiz. Bärde ýurt soýlamaly diýär. Men Türkmenistana goýdum. Gotowa basýan. Karışacağız. Yine dostlar, mende şu an açıldı. Yine dostlar, mana bärde de şu kodlar yine bärde prosto bu goşulýar 477. Bu esasy açar diýär. Bu gerek çykýar muňa. Dostlar, mana şunu ýene edip bärden screenshot edip gizlän goýmaly bolýan dostlar. Screenshot edip o gizlin kodam gerek bolýar dostlar. Maňa şular ýany edip menem screenshot edip koýun häzir. Menem ýüleka geçmek üçin
screenshot etdim yine. Endi X basacağız. X bastım. Endi ayrıldı. Ne boldy dostlar? Endi berde açıldı mana balansım. Rublda da berde oyunlardan dolarda pul ötürsen dolarda geçe, rublda, euroda, bitcoinda, ethereumda dostlar şolar yani. Endi bundan çıkýas bir gerekde bize dostlar. Bize Paýerin zady gerek. Hakyky programmasy gerek. Programmasyna geçýäs dostlar. Bu gerek dostlar. Endi programmasyny ýanky parol zatlar ýazmaly bolýar. Ona aýdy geçse endi programmasyna geçeli dostlar. Yine dostlar, mana Paýerin özü programmasy dostlar. Muny neden skачать etmeli? Muny Chrome'dan skачать bilýän dostlar. Chrome gerek bolýan üçin dostlar bizlere. Chrome'da VPN gerek bolýar. Bu VPN olmasa muny skачать bilmeýäňiz dostlar. Chrome'dan Paýer diýip şolary ýazýaňyz. Yine soň skачать diýip ýazýaň orça. Soň çykýar skачать bolýaňyz dostlar. Şimdi girelim buna. Yine dostlar login diye aşağıda da create account diye bizlere create account gerek. Login'e basacağız. Login'e basalım. Yine dostlar bäre nomor ýanky Paýer nomor aýtjym ýany bäre password nälik passwordyňyz ýanky passwordda ütkeden olsaňyz şonu ýazýaňyz. Ütketmedik olsaňyz asıl şonu ýazýaňyz. Men ýazýan häzir. Sizler hem ýazyp bilersiňiz girip. Yine dostlar men şu wagt ýazdym. Muňa da VPN gerek bolaýmasa diýen başly düzende. Soň VPN'siz girseň hem bolýar. Login'e basýas dostlar. Näme üçin diýse ýine rekapça çykmaly. Rekapçadan ötmeli häzir dostlar biz. Şoň üçin VPN gerek bolaýmasa diýende men VPN'li girýän. Ýene soň VPN'siz girseň hem bolýar. Men VPN'siz girýän soň. Bus diýe bärde awtobuslar saýlaýas. Motosikl saýlaýas. Karajy özüňiz saýlaýaňyz şolary ýany edip okap. Azyrak düýmenýäs munda da. Motosikl şöyle düzberýäňiz özüňiz gyn däl. Dostlar, egerde Paýer açan ýagdaýyňyzda da içine pul tükýäňiz 100 rubldan zatdan ýa 1 dollar zat kazansaňyz arqyn meň bilen gepleşip bilersiňiz. Näme üçin diýse men nomuryňyza pul oklap berýän. 100 rubldan össe, 100 rubl bolsa, kazanan puluňyz içine geçse Paýerin dollarda da 1 dollar bolsa men çykaryp berýän. Arqyn garantiýasy bar. Şolar ýany dostlar. Dostlar, Telegram kanalym bar. Onam zatda goýup geçen. Şoň videoň kommentariýasynda arqyn girip
gündeki oyunlar, zatlar, gündeki oyundan promokodlaryny, zatlaryny goýup geçýän men videomda arkeň görüp zat edip ýerine ýetirip teňne pul gazanyp bilersiňiz dostlar. Dostlar YouTube'a goýmaýan videolarymam şu Telegram kanalyma goýýan dostlar. VPN goýýan dostlar Telegram kanala. Hedimen dostlar. PUBG'ler üçin hem video çekip başlajak dostlar. Hedimen uç zat mugut uç gazanmak, reklamy görüp uç gazanmak dostlar. Yaman gatken o dostlar hedimen goýup başlajak. Ine dostlar geçdi. Videonu çöz oturmaly. Mana bäri dostlar. O telefona parol goýýaňyz, hiç kim bilmesin diýip, hiç kim gir bilmesin diýip. Ana şonu ýazýaňyz dostlar. Luboy parol. Luboy parol goýup bilýäňiz dostlar. Arkeň çote ýok ýalňyşlyk dostlar bärde. Zada mana muňa kod gelmeli emailiňize. Men emailime girýän häzir, soň kod görýände ýazýan häzir. Video uzalyp gitdi dostlar. 628 05 ine dostlar ýazdym. Ine geçdiýän kerden azrak registrasiýa şo rekapça gynady. Şoň üçin bize bot däýligimiz üçin emailimize kod uratdy. Onu aldyk, ýazdyk. Ana indi geçdik dostlar. Indi bärde şu aýçym ýaly telefonuňyza parol goýýaňyz da birinji girin akdyňyz. Ana şolary ýaly bulan gizleyin dostlar. Hiç kim bilmez ýaly. Ogurlar bilmez ýaly-da. Emailiňiz bilen ýagdaýynda da, düzen ýagdaýynda parol soraýar şular ýaly. Son bilmän näde dogry bassa dostlar. Zaditya o bloga düşýärdi, ýene täzeden registrasiýa etdiýä. Şoň üçin dostlar sizler goýup bilersiňiz şular ýaly. Luboy kod dostlar. Ine dostlar açyldy dostlar mana Paýeryň hakyky özi. Ine bärde dollar var, bärde euro var, bärde bitcoin, ethereum, litecoin mana bär balansyňyz 000 dollarda dostlar. Mana bärde Paýeryň nomery. Ine dostlar şular ýaly açyldy. Dostlar mana bärde iň açakda mana bärde siz birine Paýeryne pul oklajak bolsaňyz şöyle bassaňyz. Egerde oýunlardan pul ötüren ýagdaýyňyzda da ona bäre gelip düşýär zada dalile karta. Mana şöyle bassaňyz iň aşaqa store diýen ýerine şöyle düşýär. Bäre transfer diýen ýere bassaňyz, Paýery bassaňyz dostlar welin. Mana bärde puluňyzy ýazýaňyz. Bär dollar emessäňiz dollar bolsa siz bärden rubl edip ötürip bilýäňiz. Bäre oň Paýeryň nomeryny ýazmaly bolýaňyz. Aşagada balans çykarýar. Mana bärde 0,5% alýar dostlar. Garaş şolar ýaly dostlar. Baý birinji oçura men şu kommentariýaň zadyna goýup geçecek Paýerime. Paýeryň silkasyny üstünden bassaňyz dostlar. Basaňyzdan soň ýanky Chrome zadyna geçirýär dostlar. Chrome'dan düzýäňiz, registrasiýa edýäňiz. Soň düz bolanyňyzdan soň şo parol zat diýerler bolýar. Password diýen parol ýer, olar screenshot edip alyp şunu namyny skaçaý ediňizden soň Paýeryň özüni hakyky özüni skaçaý ediňizden soň şöyle geçýäňiz dostlar bilin. Ine şulardan açylýar arkyň. Ine arkyň açyldy mende şu wagt. Inde sizler hem açyp bilersiňiz. Dostlar düşünmedik ýeriniz bolsa arkyň Telegram kanalyma bar. Telegram liçkamdan hem ýazylarsyňyz dostlar. YouTube'dan hem ýazylarsyňyz, şuň kommentariýasyna da ýazylarsyňyz dostlar. Gollap goýýaň dostlar.
Ananda indiki videolarda görüşýänçe häzirlikçe sag bolun dostlar.